Salam hormatly Ata-Vatan YouTube kanalynyň tomaşaçylary. Biz täze gepleşige başlaýar. Gepleşigimiziň ady makul maslahat bolar. Biz bu gepleşigimiziň her sanyny halk köpçüliginiň gyzyklandyrýan temalar boýunça sorag jogap görnüşinde bolup, bir näçe soraglaryň jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirer. Biziň ilkinji gepleşigimizde esasen daşary ýurtda bilim alýan taleplerimize degişli harby gullyk bilen baglanşykly sorag jogaplar bolar. Hormatly tamaşaçylarymyz, daşary ýurtda okaýan we bilim alýan taleplerimizden soňky wagtda harby gullyk bilen bagly bize bir näçe sowallar gelip gowşýar. Biz bu soraglary Milli Goşun jurnalynyň sorag jogap bölümine salgynyp, şol ýerdäki sorag jogaplardan daşary ýurtdaky taleplere degişli bölümlerini ýetirýär. Belimel zat, has geňişliň maglumaty Milli Goşun jurnalynyň saýtyndan we özüňiziň ýaşaýan ýeriňiz boýunça harby wekilliklerden alyp biljekdiňizden ýatladýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, häzirki wagtda esasen Türkiýede bilim almak isleýän taleplerimiz ýüri uçur gatnawlary bilen öz bilim aljak ýokary okuw mekdeplerine gelip başlandygyny biziň habarlarymyzda izleýärli izarlaýan tamaşaçylarymyz ýan bilýär. Türkmenistanyň we Türkiýanyň milli aviakompaniýalary bilen her hepde ýüzlerçe türkmen oglan gyzary Türkiýe gelip başlady. Şol sebäpli häzir size ýetirijek sorag jogaplarymyz olaryň köpsine degişlidir. Şu ýerde Türkiýede bilim almak üçin we Türkiýe geleningizden soňra hem wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnama, ikamet almak we beýleki işleriňizde terjime işleri üçin Ata-Vatan danışmanlyk eltatay kompaniýasyna ýüz tutup biljekdiňizi size ýan bilýärsiňiz. Gelingen bolsa gepleşigimiziň şu sanyny sorag jogaplary bilen tanışalyň. Men öz hasabyma daşary ýurdun ýokary okuw mektebine okuýaryn. Wa gaşky ýa-da Tomasga diýen jaş ruhsatyma gelenimde meni harby gullyga alyp giderlermi? Harby borçluk we harby gullyk hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 19-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň internaturalar, aspiranturalar, doktoranturalar muňa girmeýär. Orta hünär okuw mekdepleriniň günnüzki bölümini okuyan raýatlary, eger olar öňşeýli okuw mekdeplerini okamadyk bolsalar, okuwyň möhletine barabar, ýöne 26 ýaşdan geçmedik raýatlaryň çagyryş boýunça harby gullyga çagyryş möhleti iza süýşirilýär. Daşary ýurtlarda okaýan, çagyryş boýunça harby gullyga geçmedik talepler näki ýagdaýda harby gullyga çagyrylman okuwyny dowam etdirip bilerler. Raýatlary harby gullyga çagyrmak hakyna düzgünnamanyň 12-nji goşundysyna laýyklykda raýatlar okuwyny dowam etdirmekleri üçin olaryň okaýanlyklary barada daşary ýurtlaryň bilim edaralarinden berilen kepilnamanyň ýa-da resminamanyň esasyny harby gullyga çagyryş möhleti iza süýşirilýär. Raýatlar, olaryň ata-eneleri, ýakyn garyndaşlary ýa-da kanuny wekiller tarapyndan her ýylyň sentýabr-oktyabr aýlaryna harby hasapda durýan harby wekilliklere tapşyrylmalylar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda neçe ýaş aralygyna raýatlar harby gullyga çagyrylýar. Harby borçluk we harby gullyk hakyna Türkmenistanyň kanunynyň 17-nji maddasynyň 1-nji bölegine laýyklykda ýaşy 18-den 20-de çen bolan harby gullyga çagyryşdan boşamak ýa-da harby gullyga çagyryş möhletini iza süýşirmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar çagyryş boýunça harby gullyga çagyrylmaga degişlidir. Ine Ata-Vatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, makul maslahat gepleşigimiziň ilkinji sanyny size ýetirmek isleýän sorag jogaplarymyz şulardan ibaret. Özüňizi gyzyklandyrýan sowallar bar bolsa, onu biziň kommentariýa bölümimize ýazyp bilersiňiz. Biz hem şol sowallaryň jogaplaryny elimizden geldiginden size ýetirmek üçin tagalla eder. Gepleşigimiziň iniki sanlaryna görüşýänçek hoş sag bolun.